Fransuz dilinde bonjour, salut, merci diýen sözleň manysyny hemmemiz hem bilýäris. Gerki etrap ýaşlar uramasynyň guramagynda etrabyň daşar ýurt dillerini çöňleşdirip öwredýän, ýürütelişdirilen 36-njy orta mektebiniň 6-njy synp okuwçylaryň arasynda fransuz dili boýunça bäsleşik geçirildi. Okuwçylar özara bäsleşip, bäsleşiň birinçi şertine laýyklykda fransuz dilindäki goşgulary ýatdan lawazly okap, dürs we takyk sözleşini fransuz diline erk edişlerini görkezdiler. Je m'appelle Ayoub, j'habite à Kéki, j'ai 12 ans, je suis élève à l'école 30 et 6. Notre président estimé, c'est notre président. Il aime l'enfant, nous vraiment notre président estimé. Moi, le de fleurs que j'entends, les flèches de fleurs, c'est pour maman. Le soleil brille dans le ciel, il est grand comme le miel, il réchauffe la terre, il est fleur et apporte beaucoup de bonheur. Quelle heure est-il, Madame Persille? 8h15, Madame Placard. Le soleil brille dans le ciel, il est rond comme le miel, il réchauffe la terre, il est fleur. Et maman, tu es mon trésor, toujours là quand j'ai tort, il est rond avec toujours et tu remplis mon corps de salon. Bäsleşiň ikinji şertine laýyklykda okuwçylar sözleri türkmen dilinden fransuz diline terjime etdiler. Bu bäsleşik diňe bir ýeňijiler däl, eýtem täze maksatlara tarap, ilkinji ädimlerini äden ýaş zehinler ýüze çykardy. Fransuzlaryň belleýişi ýaly valois sen pouvoir, ýagny islemek başarmakdyr. Şu günkü ýaş zehinli fransuz ýyldızlarymyza islegleriniň elmydama ýeňişler alyp barmagyny arzu edýäris. Bäsleşigiň ahirinde bolsa, kerketrap ýaşlar uramasy tarapyndan ýeňijilere hormat hatlary we ýadygarlyk sowgatlary gowşuryldy. Ötüp gelýän ýaş nesliň bilim ýoly elmydama ýagty we owadan bolsun.